Essalamu aleýkum eziz dostlar. Bu gün Fransada e, Pariž e, paýtagtynda, ýagny Fransanyň paýtagty Parižde biz. Hawa. Bugünkü wideomda size e, Parižde rashod etmän otele ýerleşmek, iýip içmek, nerelere gezip bilýäňiz şu hakynda wideo çekip berjek. Men internetden gördüm. Internetden gördüm. Otel rezerwasiýa otel rezerwasiýasy etdirdim. Zat etdim. Ýa 2 günlük otel e, otelim bahasy 52 hmm, ýewro boldy. Ýagny 50 ýewro diýsem hem bolýar. 2 günlük galýan, 2 gün e, galyp ondan sonra e, üçünji günüň obedde ýagny öýlen çykyp bilýäňiz. Hawa, men size otelimi de görkezeýin hazir. Hawa, sizem şoňa gelip e, ýerleşmegiňizi e, sowet bererin ýa. Hawa, şu taýda meniň e, tutan otelim, hostel ýagny. Şu taýa gelip, e, hazir içerini istimat etmäne goýmaýar wrode bu. Şonuň üçin hem näme etdim? Ýa-da sadece daşyndan aldym. Eger Pariže geljek bolsaňyz, eziz dostlar, hawa, Pariži ýöräp gezmeli. Ýagny Pariž bir ýer aşyklaryň şäheri, aşyklaryň. Papanya mau beli? Tapi kalau mau beli jualnya lebih murah. Claudia Aqua e, glawny ýol ýagny şa ýolusy. Şu taýdan e, Gesta Australitis uniwersiteti hem şu taýda ýerleşýär. Adyny ýalňyş aýdan bolşum mümkin çünki dilim dönmeýär polnusty. Ýagny bu taýda-da Eýfeliň başnasy. Hawa eziz dostlar, şu gapyň öňündäki oçurdan. Oçurdan içeri geçdik. Hawa, içeri girmemiz bir, biraz kyn boldy. Çünki oçur köp slişkom. Hawa, indi häzir arkamda tripod bardy. Içeri adam bar aýtdyk, şu zat. Ýani kameram aşagyna goýmak üçin tripod bardy ýanymda. Adam gördü de muňa bu näme snaýpermi diýýär. Hawa şu taýda. Hmm. Eýfel başyna girmek üçin bilet alarys. Men internetden gören wagtym e, maňa 15 euro diýip e, çykypdy. Häzir göreli e, değişip bilýär diýýär bahaly. Göreýin häzir e, näçe euro. Soň mineris. Biletem aldyk dostlar. Ama 3 sany näme bar? Tarif bar. Kat, kator şey. E, lestnitsa bilen çykýaňyz. Bir de az lift bilen çykýaňyz. Şu taýda bahalar ýazýar. Hazır. Lestnitsadan çykyp otyrys häzir. Slişkom perejivать edip otyryn häzir özümem. Birinji gezek gelişim. On minutda çykarsyňyz diýýär. Ikinji etaž eh, her eh, etažyň arasy 10 minut 10 minut wagtyň alýar diýýär. Ýani hazır ben birinji etaža heli gelmedik. Hawa. Şu taýda вообще ýokardan seredenizde вообще krasiwo gözük görünýär. Hawa, adamlara serediň. Oh. 10 minut geçti aziz dostlar. Oh. 10 minut geçti. Men Bura lestnitsa bar slişkom Näme gurly? Birinji etaža. Ine. Hawa dostlar, Eýfel başynadan çykdyk. Içi örän uly. İçine girip aýlansak bir günümizi alar. Muzeý Delarme muzeýinden çykdym dostlar. Indi nesip bolsa indi gideris Şanzelize ýoluna. Ýol ýol ugry hemme zat bar da yani pişkom ýöreseňiz hemme zat bar. Ýoluň üstünde muzeý hem bar, park hem bar. Ha. Hökman 15 euro, 20 euro berip muzeýe girmegiňize gerek ýok. Şu muzeý besplatnydyr. E, mugt giriş. Girişde pul almaýarlar. Birem içeride e, görüp biljek zatlaryňyzyň hemmesi bar. Häzir Pariždeki e, ýeriň aşagyndaky mezarlara girip otyrys. Hawa, kamera gadagan diýdi, ýene men kamera aljak. Hawa, çünki e, kiçi men kiçilikden bäri göresim gelen ýer. Hawa, şu ýerde. Hawa, size de görkezeýin. Hawa, şuny ýaly. 800 lestnitsa e, aşağı gitmeli diýer. Hawa. Videony kesip kesip alar. Çünki e, köp görkezen peýdasam ýok. Häzir ýene bir kaýt başlady häzir. Hawa, häzir içeri girdim. Şu taýda ýazyp otyr. Olar nädip döredi? Kim tarapyndan döredildi? Şu ýerde. Hawa, şu ýerde görşümiz ýaly 1859-njy ýylda döräpdir. Hawa, şondan bäri şu ýerde görkezilýär. Hawa, men-ä gorkup başladym. Gapydan giren wagty klaustrofobiýaňyz barmy diýip soraýar. Hawa, şu taýda görüp oturyşyňyz ýaly, ýöne nähili bolsam heýjan bar. Şu taýda. Ýazyp otyr. Ine. Oh my god. Uzynlygy 16 kilometr diýýär. Bugün günümizde sadece 2 kilometre görülüp bilindi, bilindi diýýär. Şonuň üçin şu taýda görüp oturyşyňyz ýaly giden saýy korkmana başladym. İçeride alan buldum dostlar. Indi çykyp oturarys. Çykyşda-da 80 sany şuň ýaly lestnisalar bar. Şondan çykmaly diýdi. Içeride kamera gadagan diýdi. Men ýene alyp bilenim çelli aldym. Çykyp oturarys. Assa-assa. Hawa, ine Parižiň lowurdap duran ýeri. Gije has oňat görünýän eken-de. Hawa. Serediň adam has köp şu taýda. Pariži gezip ýördüm. E, surat alman adam ýokdy. Menem bolsa geldim. O, e, surat al, alyp alyp bilermiň diýdim. Olam bolsa rus rus çykdy. Ady Igor. O, Igor e, Привет. Ru, rusça gürleşýär. Всем привет с Якутии. Yakutsk'tan diýýär, ýa Russiýadan. Саха Якутия. O, ýa Pariž. Тахира салам большой. Aleyküm selam. Туркменам. Aleyküm selam. O, Parižde Rus, e, e, bir de Türk. Türk ýaman az, maňa hiç denk gelmedi. Denk gelenem şu Igor boldy. Sag bolsun. Igor bilen gezip ýörüs häzir. Bu Parijdäki wideomyzyň hem soňuna gelip otyrys eziz dostlar. Gezi bitdi, gutardy. Otele, hostelime gidip otyryn. Ertirem nesip bolsa Gollandiýa gidýän. Amsterdama ýagny. Haber doganyňyz aşyk aýdadypdy. Onda näme, Amsterdamda görüşýänçäk sag boluň.